Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, muhtaram milletdaşlar, muhtaram din kardeşler hem vatandaşlar. Arap tiline arnalgan hem de şulay uq tajwid, yani Kur'an'da dürüst oku kaidelerine arnalgan dersler silsilehen biz hedin bilen başlaybız. Bugünkü birinci derste biz Arap tili turahında, Arap tilinin alifbahı, alfabeti turahında hüleşip öterbiz. İň birinci elbette aytip öterge kerek, Arap tilinde geografika, Arap tilindäge harfler uňdan hulga ýazylar. Demek uňdan alıp biz hulga taban ýazabys. Bunu biziň köpleribizge tanyş, emma şolay da iskä töşerip gitýär ýazyk bolmaz. Ikincinden aýtyp öterge kerek, Arap tilinde ýa bolmasa Araplar harftiň 4 variantyny kullanýar. Harftiň aýrym ýazylgandagy varianty, onuň höz başyndagy, höz urtahandagy, höz adagyndagy. Şoga görä her bir harftiň biz aýtabys 4 varianty bar diýip. Artaban indi şolay Arap tilinde harfler bilen ýeneşe birge kullanylgan harakeler bar. Bulardy biz mahsus tamga diýip atawbys ihtimal. Harakat diýip harfler atagandar çünki ular harakat edip duralar. Ýagny önder boýunça harakat eteler, ötkä meneler, atga düşeler hem başgalary. Şoga görä Arap grafikaha, Arap ýazywy tüp 2 ölüşden tura. Birincisi harfler olar özleri, ikincisi ol haraka. Eger de indi biz misal üçün bir ay harfte alhaq, mesela B harfini ýazabys. Bu eger biziň harf gana bolsa, onun üstünde bayağı tamgany ya bolmaha harakany ýazabys. Hem ikisi birge biziň bir ijekti barlykka keltire, B diýip bilen okuýbys, şol ijeklerden biziň hözler tüzüler. Şoga görä biz hiziň bilen derslerde harflerdi, harakalardy öterbiz hem olardy birge goşup okurga öýrenirbiz inşallah. Ýagny harflerdi öýrenүү üçün, dürüst itip olardy öýrenүү hem tiz itip iste galdyryw üçün biz hiziň bilen üç kagydага ihtibar eterbiz. Ol kagydalardyň birincisin biz liniýa diýip ataýbys. Nima ol liniýa? Arap tilinde harflerdi ýazgan wagtda olardyň bir ýolda gaýhy birleri onuň üstünen, gaýhy birleri onuň astynan, gaýhy birleri ikige bölenip, onuň bir ölüşi üstünen hem astynan ýazylar. Şoga görä biz hiziň bilen özübiziň defterimizde ýaza turgan ornybızda ýa hyzyp goýarga, ýa bolmasa indi defterde bolgan liniýany köz oňunda tuturga teýişmez. Şoga görä biz eger de nindeýdir harfte ötäbiz eken, iň birinçi garaýbys. Bol harf liniýanyň üstünde ýazylamy, alla astynda ýazylamy. Eger de oşo liniýany biz tutmagan wagtda şo kagydany ýeş gana biziň harflerimiz butalyp gitär. Çünki bir-birine vizual ýaktan garaganda okşagan bir nese harf bar. Olardyň biri üstünde ýazylsa liniýanyň, ikincisi astynda ýazylar. Eger de ikisinde birge tigiz etip ýazsak, paralel ravişde bol usrakda biz okugan wagtda, ýazgan wagtda butalyp gitýärimiz ihtimal. Şoga görä birinçi kagyda biz liniýa. Defterimizde demek özübiz üçün bir liniýany tutabys. İkinci kagydaga kelgende, ikinci kagyda ol harftiň beýikligi. Harftiň beýikligi. Nima ol harftiň beýikligi? Her bir harf Arap tilinde özüniň beýikligi bar. Gaýhy bir harfler beýigrek, gaýhy birleri tepeşerek, gaýhy birleri nindedir kemelde ortansa. Şolay ok bir-birine okşagan harflerden biri demek beýigrek bolup, ikincisi köpke töbenerek gene boluwy ihtimal. Şolardy butamak üçün biz hiziň bilen harflerden beýikligin bildireýekbis. Her bir harftiň beýikligin. Demek bunyň üçün biz hiziň bilen şakmakka bolgan defterdi başlawygysy horaýbys. Şakmak defterde bolgan bir şakmakty biz hiziň bilen şartly ravişde bir tip alabys. Ýagny onuň beýikligi bir şakmak. Eger de biz harftiň ergähine bir tip ýazabys eken beýikligin, demek onuň beýikligin bir şakmakka götärge gerek bolar. Eger de indi biz 0,5 tip ýazabys eken, demek bul harftiň beýikligi şakmaktyň ýartyhy. Şakmaktyň ýartyhy. Eger de indi harftiň ergähine biz 1,5 tip ýazabys eken, demek bul harf şakmaktan bir yarım üstkerek bolgan harf. Onuň beýikligi oşo kadar. Muna görüwibizse düýüm biz harflerden beýikligini üçe böldik. Ýarty şakmak beýiklikde, ýagny 0,5 bir şakmak beýiklikde hem
иң бейеге 1,5, ягъни 1 шакмакта һәм тагы ла икенче шакмактың яртыһына тиклем булган бейеклектәге хәрефтәр. Шуңа күрә лә ошо кагыйдәне лә һәр бер хәрефтә үткән вакытта, һәр бер хәрефтә язган вакытта безгә тотырга кирәк. Һәм шулай ук өченче кагыйдә, ул без аны шулай шаяртма формула атанык инде, ул да булһа тәкәббер хәрефтәр. Ни өчен һуң улар тәкәббер? Тәкәббер хәрефтәр. Тәкәббер хәрефтәр. Тәкәббер хәрефтәр. Бұл хәрефтәрҙе тәкәббер хәрефтәр тип ғәрәп теле укытыусылары бер ниндәй шаяртыу менән әйтә әлбиттә. Әммә ысынында ошондай юл менән аңлатыу күпкә уңайлыраҡ һәм иҫтә ҡалдырыу өсөн күпкә отошлораҡ. Тәкәббер тип атаныҡ мындай хәрефтәрҙе, сөнки улар үҙенең алдында торған. Беҙ беләбеҙ ғәрәп телендә уңдан һулға яҙыла, шуға күрә лә үҙенән алда торған, уң яҡта торған хәрефтәргә үҙҙәренең ҡулын бирәләр. Яғни улар менән тоташалар, ә үҙенән һуң килгән хәрефтәргә ҡулдарын бирмәйҙәр. Шуға күрә лә беҙ аны тәкәббер тинек. Алда торғанға ҡулын бирә, ә үҙенән һуң торғанға ҡулын бирмәй. Тәкәбберлеген күрһәтә. Шуға күрә лә беҙ уларҙы тәкәббер хәрефтәр тип атаныҡ. Уларҙың үҙенсәлеге тураһында беҙ һеҙҙең менән киләсәктә һөйләшербеҙ. Артабан бына ошо 3 ҡағиҙәне дөйөмләштереп нимә әйтергә була? Мөхтәрәм ғәрәп телен өйрәнеүсе милләттәштәребеҙ, дин ҡәрҙәштәребеҙ, ватандаштарыбыҙ. Бына һәр бер хәрефте өйрәнгән ваҡытта уны ошо 3 күҙлектән ҡарарға кәрәк. Әлбиттә, киләсәктә уның нисек итеп яҙылыуы иң мөһим. Әммә шулай да, шунан тыш ошо 3 ҡағиҙәне һеҙ тотһағыҙ, 3 ҡағиҙә буйынса уларҙы яҙһағыҙ, уҡыһағыҙ, ғәрәп теле әлифбаһында буталсыҡтар булмаҫ тип өмөтләнәбеҙ.